Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 14-15 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet Edarasynyň UNESCO-nyň hyzmatdaşlyk etmegini Özbegistanyň Xiwa şäherine Orta Aziýa dünýä sivilizasiýasynyň çatrygyny atly halkara forum geçirildi. Media maglumatlaryna görä forumy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň şolsany Türkmenistanyň alymlar, bilermenler, sosiologlar, antropologlar we beýlekler gatnaşypdyr. UNESCO Merkezi Aziýa ýurtlarynyň umumy taryhyny we medeni mirasyny açmak ugruna tagalla edýändigini aýdýar. Synçylary görä soňky ýyllarda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyna has ýakyn ysnyşyk meýilleri gödýilýär. Ýöne bu ysnyşyk meýillerine käbir sewit ýurtlarynyň arasyna wagtyl ýüze çykýan serhet çaknyşyklary kölege salýar. Awgustyň ilkinji hepdesinde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başlyklary Türkmenistanyň Awaza kurort şäherine sammit geçirdi. 2018-nji ýylda ilkinji gezek geçirilen şeýle sammit synçylary görä sewit ýurtlarynyň arasyna ýygjamlaşýan gatnaşygyň soňky misaly boldy. Halkara forum sewit ýurtlarynyň medeniýet we sunugy diýişgärleriniň gatnaşmagyna medeni çäreleri bilen utgaşdy. Eýse Merkezi Aziýa ýurtlarynyň umumy medeni mirasy we umumy taryhy sewit ýurtlarynyň şunuky gatnaşyklaryna nähil rol oýnaýar. Sewit halklary taryhda nähil gatnaşyk saklapdyr. Gadymy ýüpek ýoly sewit ýylatynyň durmuşyna nähil täsir edipdir. Şunuky programmamyzyň dowamyny şeýle soraglaryň töweregini pikir alşarys gepleşigimizde Pragadan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberde Merkezi Aziýa ýurtları diýilende esasan ingliz diline köplenç stan ýurtlary adlandyrylýan, ýagny soňy stan goşulmasy bilen gutarýan ýurtlaryň Sowet täsiri bilen häzirki zaman döwletleri hökmüne kemale gelişleri, olaryň soňky 100-150 ýylda gazanan döwletlilik tejribeleri üns merkezine çekilýär. Şu nukdaý nazardan olar hatda köplenç pas-Sowet ýurtlary, öňkü Sowet ýurtlary ady bilen tanylýar. Sowet zamanasyndan öňkü döwürler käni bir üns merkezine çekilmeýär. Ýöne soňky ýyllarda Sowetiň uzak geçmişine, Sowet halklarynyň umumy medeni mirasyny halkara derejesine üns gönükdirilip başlanan ýaly. Siz Sowet halklarynyň irk taryhyna nähili umumlyklar görýäňiz? Sowetiň taryhyna sereseň umumlyklar gaty köp. Mesele maýdaly Seljuklar döwrüne, Seljuklaryň döwlet şäheri häzirki Türkmenistanyň şäherinden has giň ýeri öz içine alýar. Şo döwürde beýleki halklar aýratynam mazeran nahyr iki derýanyň aralygy şo Sır derýadan bäri bir döwletiň raýat hökmüne garalýar. Ýa-da soňky döwürlerde de şeýle meselem Çingiz Hanyň çoluşlaryndan soň dören Paltyn Orda ýa beýleki döwletler döwrüne Türkmenistanyň şäheri olaryň garamagynda bolupdyr. Ýagny Mongol imperiýasyna degişli bolan hökümete garaşly bolupdyr. Ýa-da Emir Temir'iň döwrüne şeýle ýagdaý ýüze çykypdyr. Soňky asyrlarda aýratynam 15-16-njy asyrdan soň aýratyn farmerlik başlaýar. Bukhara emirligi bir aýratyn döwlet, Xiwa hanlygy bir aýratyn döwlet, şoň bilen Kokand hanlygy bar. Hem Gazagstanyň şäherinde bir näçe hanlyklar bar. Owny hanlyklar Türkmenistanyň bir öz başlyk bir böleklere bölünüpdir. Türkmenistanyň Demirgazyk bölegi meselem Xiwa hanlygy bilen gatnaşyk saklapdyr. Türkmenistanyň Güney bölegi ol Bukhara emirligi bilen gatnaşyk saklapdyr. Şoň üçin hem taryha nazar salsak, özara gatnaşyklar gaty ýygjam bolupdyr. Ol döwürde belli bir çäk bolmandyr. Meselem Ýewropa ýurtlarynyň orta asyr taryhyna ýa-da beýleki käbir sewitlerde ýanaşyk ýerleşen halklaryň uzak geçmişine ser salynana çaknyşyklar, gan döküşikli söwüşler bolupdyr. Merkezi Aziýa halklarynyň taryhyna özara çaknyşyklar barmy Hudaýberde? Çaknyşyklar bar, ýöne ol lokal häsiýetli. Meselem belli bir ýerde söwüş gidýär, beýleki töwerekdaşy ol söwüşe gatnaşmaýar. Meselem Çatakda bolan söwüş 14-nji asyrda bolsa gerek. Şonda Xiwa hanlygy bilen Türkmen emirliginiň arasynda çaknyşyk bolupdyr. Ýa-da soňky döwürlerde Xiwa hanlygynyň baswalçy toporlary Saragta hüjüm edenine şeýle çaknyşyklar bolupdyr. Gargala taraplaryna hüjüm edenine şeýle çaknyşyklar bolupdyr. Şoň bilen birlikde Bukhara emir hem Mar sewitlerine, Lewaga hüjüm edenlerine şeýle çaknyşyklar bolupdyr. Şol çaknyşyklar lokal häsiýetli bolupdyr. Diňe yerli häsiýete eýe bolupdyr. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň kartasyna geçen asyryň başlaryna täzeden şekil berildi. Ýöne Sowet Soýuzy dargandan soňra sewit ýurtlary garaşsyzlyk alyp döwlet kartalary täzeden çyzylandan soňra käbir ýurtlaryň serhetlerine öz
özara çakmışlıklar olup geçýär. Muňa geçen aýlarda Täjik Kyrgyz serhedine çykan çakmışlyklary mysal getirmek bolar. Sowet döwrüne serhetlerde çakmışlykllar ýüze çykýadymy? Sowet döwrüne bir nähilidir bir çakmışyk ýüze çykypdyr diýip men eşitmok ýa-da hiç ýerden okanmok. Şeýle çakmışyk bolmanyny sebäbi o döwürde ähli adam, ähli ýurtlar bir döwlete garaşly diýip özlerini hasap edýärdiler. Diňe Moskwa garaşly, şonuň üçin bir ýer beýle bolýar, bir ýer beýle bolýar, olar üçin bir farky bolmady. Egerde biz ýene Sowet döwrüne yüzdönsök, meselem Kazakstanyň Çimkent oblastyny, häzirni Şimkent diýilýär, Özbegistana bermek barada karar çykardylar. Şonu belli bir döwür içinde Özbegistana berdiler. Soňra şol karar ýene ýatyrly, şol şäher Şimkentdiň şäheri Kazakstana degişli bölegi Kazakstana degişli boldy, Özbegistana degişli ýerim Özbegistana degişli boldy. Ne şolar ýaly alalaşyklar ýüze çykyp gelýär. Meselem Aral deňizini alsak, Aral deňizine öňkü serhet suwuň içinden geçýärdi. Özbegistan bilen Kazakstanyň aralygyna. Soňra Aralyň gurumy bilen otayda bir näçe ýerler, boş çaňap ýatan ýerler emele geldi. Şol serhetlerim soňra gaty parahatçylykly ýol bilen iki ýurduň düşünşmegi, gatnaşmagy esasynda çözüldi. Ýöne elbetde Täjikistan, Kyrgyzstan, şeýle hem Kyrgyzstan, Özbegistan serhetlerini bulaşyk ýerler köp. Meselem bir owa Täjiklerinki, beýleki owa Kyrgyzlarynki, gapdaldaky beýleki owa özbeklere degişli. Otayda serhet açık serhet geçirir ýaly şertler gaty kyn. Indi bar bir 20 ýyldan 30 ýyldan bäri şonuň gurrun edilip gelýär, entek dogry çözülenok. Sowet ýurtlarynyň umumy taryhy we umumy medeni mirasy barada has etşigini gurrun etsek, taryhda Sowet halklarynyň arasyna özara medeniýet alşalyşygy barada nähili mysal berip bolar. Haýsy gurallar arkaly halklar öz medeniýetlerini alşyp çalyşypdyrlar? Ol bilen kerwen ýollarynyň geçmegi, meselem Ýüpek ýolu diýilen ýol bar, gaty uly ýol, taryhy ýol. Egerde Türkmenistanyň taryhyna seretsek, bundan 2000 ýyl öň, häzirki Könemariyanyň ornunda oturan Gäwurgala diýilen şäher güýçli döwrüne, o döwürde Merw ýa-da Merwezi de diýilýär eken, şo döwürde şo Ýüpek ýolu arkaly mara gelen, gadymy mara gelen Ýüpek arkeologlar tarapyndan tapyldy. Ýüpegiň galındylary tapyldy. Demek şol ýol bilen Ýüpek getirilipdir. Ine şeýle çuň ara gatnaşyklar bar. Onuň ýene bir käbir dolu işlenilmedik zatlar bar. Meselem biz uniwersitetde okuyan döwrümizde belki ol häzir hem şeýledir. Bize Fars dilini geçýärdiler. Sebäbi Fars dilini bilmezden Türkmen klassik edebiýatyny bilip bolanok diýärdiler. Inni aýdylyşyna görä Türkmen edebiýatynyňky Fars sözleri ýagny Farsizm Täjiklere gararyna beýle güýçli däl eken. Täjik diliniň täsiri bizim klassik edebiýatymyzda has güýçli bolupdyr. Täjikleriň täsiri bize has ýeti duýulupdyr. Şol mesele öňkü Sowetler döwrüne öwrenilmedi. Belki de indiden soň ünswerler diýip umyd edýän. Bizde şeýle gatnaşyklar gaty çuň. Şol geljekde öwrenilir diýen sebäbi ol Sowetler döwrüne öwrenilmedi. Meselem türkü dilleri alyp göreliň. Türkü diller Türkmenistanyna öwrenilmedi. Türkmenistanyna Rus hem Türkmen diliniň diňeşdirme grammatikasy diýip kitap bady bir ýörüte öwrenilýärdi. Rus hem Türkmen diliniň gatnaşygy. Olar düýbünden başga diller. Emma Türkmen dili bilen Kazak diliniň ýa Kyrgyz diliniň ýa Özbek diliniň gatnaşyklary barada hiç bir zat öwrenilmedi. Karahanlylar döwrüne türkmenleriň uly bölegi Isyk Köýüň üstünden Türkmenistana geçipdirler ýuwaş-ýuwaşdan öz mallary bilen. Şol süýşlikde, şol geçişlikde olar uly medeniýeti alyp gaýdypdyrlar aňyrdan. Dil medeniýetini alyp gaýdypdyrlar. Bunday berde dünýäniň häzirki şertlerine dolansak, dünýäniň häzirki şertlerini Merkezi Aziýada Sowet ýurtlaryny jewitleşmäge itirýän nähili umumy howplar bar siziň pikiriňizçe? Olu bilen ekologik howp bar. Merkezi Aziýanyň halklary uly bölegi bir derýadan suw içýär, am derýadan. Öňkü taryh kitaplaryna, orta asyrlarda ýazylan we onuň öňdäki taryh kitaplaryna Orta Aziýanyň iň gowy derýasy, iň beýik gözelligi am derýa diýilipdir. Şol am derýadan bir näçe halklar suw içýärler. Şol am derýanyň ekologik bütünligini,
şonun zaýlanman akyp durmagyny, şonun suwunun yerlikli peýdalanmagyny ulanmak meseleleri Merkez Asia halklaryny birleşdirip biler. Şonun bilen birlikde muň eýem helakçilikli taraplary da bar. Meselem Aral deňizi gurap barýa, ine bir de şol meseleleriň nähili ýeti durýanlygyny görkezýär. Şonun bilen birlikde ekstremizm ýa-da dini radikal garaýşlar bar. Soňky döwürde başga akymlar ýüze çykyp başlady, başga barlyşyksız toporlar ýüze çykyp başlady. Şu meselelerde Merkez Asiýanyň birleşmegi gerek diýip pikir edýän şu tälim meselesi, täze nesili ýetişdirmek meselesi Merkez Asiýanyň halklaryny umumy bir pikire gelmäge ünder diýip pikir edýän. Sowet taryhy Sowet ýurtlarynyň umumy taryhyna nähili siňli we häzirki nesilleriň umumy geljege taýýarlanylmagyna umumy Sowet taryhy näme derejede täsir bolup biler? Ol bilen Sowet taryhy hem Sowet Soýuzynyň ýöredýän siýasaty Merkez Asiýa halklaryny böldüler. Merkez Asiýa Sowet döwrüne Orta Asiýa we Gazagystan diýilýärdi. Şol döwürde Gazagystany Merkez Asiýadan bölýärdiler. Elbetde Gazagystanyň belli bir bölegi Ural deriýasyndan Demirgazykdaky bölegi Ýewropanyň çägine düşýär. Ýöne muňa garamazdan ol umumy Orta Asiýanyň çäginde oturan uly ýurt. Şonu Gazagystany aýratyn bölýärdiler. Şoňlan birlikde her bir ýurdy aýratyn bölýärdiler. Şol ýa-da aýdyşmaly medeni taýdan dil gatnaşyklary babatyna birege goşuluşmak meselesine Sowet Soýuzy bir hili howsalaly seredýärdi. Sowet Soýuzy döwrüne esasan biziň sebitimize degişli iki sany möhüm howp bardy. Şonuň biri İslam dini beýlekçi türki döwletleriň ýagny türki dilli döwletleriň birleşmegi. Şu mesele iň soňky günlere çenli geldi. Meselem bizim professorumuz Mehmet Köseýew Berdi Kerbabaýewiň ýübileyine degişli bir makale ýazdy. Turanyň ýaşulysy diýip. Ony Berdi Kerbabaýew Turanyň ýaşuly hökmüne atlandyrdy. Şoda Mehmet Köseýew tanqidlemek, ony bir gyra çykarmak üçin tutarık bolly, sebäp bolly. Sebebi hamana Mehmet Köseýew Türkizmi şu Turan birleşigini, türkü halklaryň birleşigini öňe sürýär, milletçilik edýär diýen aýplamany öňe sürdüler. Sowet Soýuzynyň taryhyny Türkmenistan bawatyna alnanyna şol meseleleriň iň soňky pidasy begerem professor Mehmet Köseýew boldy. Bu daýrda Merkez Asiýa halklarynyň umumy medeniýeti, umumy medeni mirasy meselem aýdym saz ýa döredüjilik ýa sunugat işleri, beýlek sunugat işleri, tans, yerli tanslar bolsun ýa edebi döredüjilik bolsun, rowaýatlar halklaryň arasyna şu urda nähili meňdeşlikler bar, umumy meňdeşlikler has irki döwürlerde. Bu ýerde esasan çarwa halklary, hemen oturumly halklar diýen bir düşünje bar. Şol babatda bölünşik bar. Meselem çarwa halklary, gadaklar, gyrgyzlar, türkmenler bir akabadan gidýär medeniýeti. Olaryň sazlary, aýdymlary türkmen aýdym sazlaryna gaty goly. Saz gurallary da şolar ýaly goly. Meselem biziň dutarymyz tamdyra ýa-da kopuz gadaklarda gaty goly. Bıçak saz guraly da şeýle, aýdym aýdyş usullary da şeýle. Umuman şu uğurda uly bir bütünlük, uly bir birleşik bar. Bu daýrda adime gysga saýdylanyna, bir sözlen aýdylanyna Merkez Asiýa halklarynyň umumy medeni mirasynyň, Merkez Asiýa halklarynyň umumy geljegini bina etmekde möhüm rol oynajakdygyny aýtmaga esas barmy? Gurrunsyz esas bar, özüm bir gaty möhüm mesele. Şol gatnaşyklar ýangadan açylar diýip men özüme umyd edýän hem şoň açylmagyna garaşýan ägirt uly höwes bar. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.